Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 9-njy dekabry hepdeýäniň çarşembe güni habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günki programmamyzda Talibanyň söwüşçileriniň Owganistanyň we NATO'nyň güýçleri tarapyndan ulanylan Kandagardaky howa bazasyna eden hüjümüniň netijesinde 10 çadam wepat boldy. Türkmenistanyň ozalky vice-premieri Ýoly Gurbanmyradow 55 ýaşynda türmede ýogaldy we 3-nji dekabrda Aşgabatda jaýlandy. Ol 2005-nji ýylda ulum öçürde döwlet emlegini ogurlamakda aýplanypdy. Aşgabatda hususy transporta degişli nowatdaky çäklendirme giridildi. Soňky döwürlerde tasary ýurtlardan getirilen gitrak üstü templi çadırly masjidler bar. Şolary saklap Türkmenistanda atçylyk we atçylyk sporty barada ýörite kanun güýje girdi. Özünü reddediyen, atçylyk sportuny da oňy täsir etmejek masalalarym bar. Şun biz bu birlikde temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanışalım. Azerbaýjanyň opozisiýasynyň Halk Fronty partiýasynyň başlygynyň orunbasary Fawut Gahramanly geçen aýda paýtagtyň eteginde geçirilen adam pedaly howpsuzlyk çäresi bilen baglylykda Bakuda tutsak edildi. 8-nji dekabrda akşam Bakunyň Nasimi etrawynyň suwdy Gahramanlyny detlapky tutsaklyga hökm etmek barada karar çykardy. Gahramanlynyň aklawçysy Fahriddin Mehdiýew öz müşterisiniň köpçüligiň öňünde hökümet agdalyşygyna çagyrmak we etnik, dini hem sosial ýigrenje tutaşdyrmak bilen bagly aýplamalar esasında suwda çekilenligini aýtdy. Mehdiýew Gahramanlynyň tutsak edilmeginiň onuň Facebookdaky öz sahypasynda ýakynda Nardaran owasynda dini ekstremistler bolmakda guman edilýänlere garşy geçirilen howpsuzlyk çäreleri barada maglumat çap etmek bilen bagly bolandygyny aýtdy. 26-njy dekabrda geçirilen şol howpsuzlyk çärelerinde 7 adam, şol sanda 2 polisiýa ofiseri öldürilipdi. Gahramanly özüniň begunädigini aýdýar. Talibanyň söwüşçileri Owganistanyň we NATO'nyň güýçleri tarapyndan ulanylan esasy howa meýdanyna hüjüm etdiler. Kandagardaky howa meýdanyna edilen hüjüm 8-nji dekabrda akşam başlanyp, günüň ertesi dowam etdi. Kandagar welaýatynyň häkiminiň metbuat wekili Samim Hpalwak hadyndan 9 sany Owgan raýatynyň we harbiýetiniň hem öldürilendigini habar berdi. Hpalwak Talibanyň 3 hüjümçisiniň hem öldürilendigini aýtdy. Owganistanyň gorunmak ministrligi ölenleriň sanynyň 37 adyma ýetenligini habar berdi. NATO'nyň ýardym beriji güýçleriniň metbuat wekili bazadaky ýüzlerçe halkara işgärleriniň arasynda adam pedalary barada maglumatyň ýokdugyny belledi. Birleşen Milletler Guramasynyň 9-njy dekabrda ýaýradan adam hukuklary boýunça hatawatynda gündöwür Ukrainadaky konfliktde wepat bolanlaryň tasdiklanan sanynyň noýabr aýynda 9000-den geçenligini habar berdi. Şol wagtda regionyň beýleki ýerlerinde düşmançylygyň azalandygyny belledi. Birleşen Milletler Guramasynyň Ukrainada adam hukuklary boýunça gözükçüler missiýasynyň hatawatynda Ukrainanyň harbiýleriniň we orsiýetçi separatistleriň agyr ýaraglaryny ýyda çekmegi bilen baglylykda düşmançylygyň azalandygy aýdylýar. Şeýle-de hatawata görä 2014-nji ýylyň aprel aýynda söwüşler başlanaly bäri wepat bolanlaryň sany noýabr aýynda 9098 adama ýetipdir. Ýene 20.000-den gowrak adam yaralanypdyr. Adam pedalarynyň sany raýatlary hökümet goşunynyň harbiýlerini we orsiýetçi separatistleri öz içine alýar. Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň rejiminiň araçylygyndaky ulalaşygy laýyklykda Merkezi Homs şäheriniň golaýynda gozgalaňçylaryň gözekçiligindäki ýerlerden adamlar evakuasiýa edilýär. Habar berilişine görä esasan parahat ýaşaýjylar, şol sanda aýallar hem çağılar 3 awtobusa 150 adamdan mündürilip 9-njy dekabrda şäheriň Al-Wayr etrapçasyny terk edipdirler. Soňky hepde gelen ulalaşyga görä bu ýerden jemi 3200 gozalaňçy söwüşçijiň we olaryň maşgalalarynyň göçürilmegi gözüňde tutulýar. Bir hepde mundan öň Damaskyň gozgalaňçylaryň elindäki Kutsay etrapçasynda evakuasiýa çäreleri başlanypdy.
Birleşen Ştatlaryň Georgia ştatynda howa güýçleriniň bazasynda türgenleşikden geçen 2 Awganistanly ýitirim boldy diýip harbiler 8-nji dekabrda aýtdylar. Habar berilişine görä ýitirim bolan harbiler harby howa güýçleriniň 81-nji söwüş eskadronunyň düzüminde Moody howa bazasynda türgenleşik geçipdir. Olaryň harby howa bazasynda 2015-nji ýylyň fevral aýyndan bäri bolanlygy aýdylýar. 2014-nji ýylyň sentyabr aýynda 3 Awgan harbisi Massachusetts ştatynda geçen türgenleşikleriniň dowamında ýitirim bolupdy. Olar ýa-ni Kanada geçmäge finansanlarynda tapylypdy. Resmiler bu 3 harbiniň Awganistany dolanmak islemänligini aýdypdy. Awganistanyň prezidenti Ashraf Ghani we Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharif Islamabadda geçirilen regional konferensiýasynda tartygynly gatnaşyklary boýunça öz pozisiýalaryny nyktadylar. 9-njy dekabrda Pakistanda geçirilen Aziýanyň ýüregi atly maslahatda Awganistana regional derejesinde ýardam bermek meselesi maslahat edilýär. Ghani konferensiýadan çykyşynda düşmanlaryň Awganistany bölmek boýunça finansygy başa barmady diýdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediniz. Gepli Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Talibanyň söwüşçileri Awganistanyň we NATO'nyň güýçleri tarapyndan ulanylan esasy howa bazasyna hüjüm etdiler. Kandagardaky howa meýdanyna edilen hüjüm 8-nji dekabrda akşam başlanyp günüň ertesi dowam etdi. Bu hüjüm zerarly onlar çadamyň wepat bolanlygy habar berildi. Has çekmejek maglumatlary kärdeşim Ýowşan Anygurwandan dinläli. Awganistanyň Gorunmak Ministrligi Günorta Awganistanyň esasy wada Taliban jeňçileri 8-nji dekabrda hüjüm edilýär asudy ilatdan 37 adamyň öldürilendigini aýdýar. Gorunmak Ministrliginiň sözçüsü Dawat Göziri bir jeňçiniň söwüş başlanandan 24 sagat çemes soň hem Kannagar howa meýdanynyň içinde söwüşini dowam etdirýändigini aýtdy. دیروز ساعت 5:30 بالای یک مکتب و بازاری که در پیشروی Wazir Taliban jeňçileriniň 8-nji dekabrda ýer sagat 5:30-da Kannagar howa meýdanynyň öňündäki mektebe we bazara hüjüm edenlikleri netijede asudy ilatdan 37 adamyň öldürilendigini, 35 adamyň bolsa ýaraly bolanlygyny aýtdy. و 9 نفر دشمن کشته شده، یک نفرشان زخمی است از دشمن و یک نفر فعلا Ol Talibanyň 9 söwüşçüsiniň öldürilendigini, biriniň ýaraly bolanlygyny hem sözüne goşdy. Emma hökümet güýçleriniň ýetkisi barada hiç zat aýtmady. Ýöne muňa garamazdan Kannagaryň welaýat gubernatorynyň sözçüsü Samim Kpalwak 9-njy dekabr güni ýerden Awgan milli goşunynyň eskerlerinden hem öldürilenleriň bolanlygyny aýtdy. NATO'nyň aýgatlyk gollaw missiýasynyň sözçüsü 9-njy dekabr güni ýerden Kannagar howa meýdanyna ýerleşen halkara eskerleriniň arasynda ejir çekenleriň ýokdugyny aýtdy. Bu howa bazasy Kannagar şäheriniň 30 km çemes uzaklygyna ýerleşýär. Taliban beýanat ýeredip janynyň geçen bombaçylaryň baza ýeňil we agyr ýaraglary bilen kursa urmagy başaranlyklaryny hem Awgan milli goşunyna hem de halkara güýçlerine garşy hüjüm edenliklerini aýtdy. Şeýle-de Taliban öz söwüşçüleriniň tutuşgyja dowam eden söwüşde 150 çemes adamy öldürenligini aýtdy. Emma Awgan resmiler Talibanyň adatça Awgan we halkara güýçleriniň ýetkilerini ulaldyp görkezýändigini aýdyp, bu aýdylýanlary ret etdiler. Kannagar howa meýdany Günorta Awganistanyna 2001-nji ýylyň aýagynda Abasanyň ýörüýte güýçleri tarapyndan ele geçirileli bäri Taliban jeňçilerine garşy söwüşmek üçin esasy harby baza we logistik üpjünçilik merkezi bolup durýar. Bu howa meýdany Günorta Awganistanyna operasiýa geçirýän harby çorlaryň utuş meýdany bilen bilelikde NATO'nyň ýüzlerçe daşary ýurtly eskerine hem öý-jaý bolup hyzmat edýär. Onuň grajdan öýlegine bolsa ýoğulagçy çorlar üçin uçalgalar bar. Bu söwüş Awgan prezidenti Ashraf Ghani bilen Pakistanyň premier ministri Nawaz Sharifiň Islamabadda Awganistana berilen regional gollaw güýçlendirmek barada konferensiýa gatnaşan wagtyna gabat geldi. Aziýanyň ýüregi konferensiýasyna Hindistanyň, Hytaýyň, Täjikistanyň, Kyrgyzstanyň we Iranyň daşary işler ministrleri hem gatnaşýar. Kärdeşim Ýowşan Anygurwanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Qazaqstanyň esasy döwlet telekanallarynyň biriniň Londondaky habarçysy ýalan sözlemekden ýadadym diýip öz işini terk etdi. Bela Hudaýbergenowanyň geçen hepde eglan eden bu karary uly täsir döretdi. Radiomyzyň habar merkeziniň bu ýagdaý barada taýýarlanan maglumatynyň mazmunyny habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Qazaqstanyň esasy döwlet telekanalynyň Londondaky habarçysynyň yalan sözlemekden ýadadym diýip öten hepde işini terk etmegi bomba bolup ýaryldy.
Bela Hudaýbergenova 3 dekabrda Facebook sahypasyna özüniň Habar telekanalyny we onuň 24 kaz internet bölümini terk etýändigini bildirip, men ahir soňy barýaryn, özümi şat duýaryn, insaply dogma göz ýetirdim. Mundan artyk yalan sözläp bilemok diýip ýazdy. Bu habar ýeýranyndan soň Gazak sosial mediasyna käbirleri tanymaz jurnalistiň bu aýgytly göçümni tüýsürekden goldasa, käbirleri muňa habaryň Londondaky bürosyny ýapmak baradaky plany sebäp boldymy diýen soragy orta atdylar. Hudaýbergenova Azatlyk radiosynyň Gazak gullugy bilen söhbetleşmekde özüniň Habar telekanalyny näme üçin terk edendigini jekmejek düşündirdi. Ol täze ýyl bayramçylygyndan soňra telekanaly terk etmegi odollan ýüregine düwendigini, ýöne özüne alalaşarlyksyz bir iş buyurulan soň ondan öň işden çykmak kararyna gelendigini aýtdy. Jurnalistə Qazaklaryň şadiýan milletliginiň subutnamasy hökmünde Qazaqstanyň 16-njy dekabrda berilenjek garaşdyrlyk gününe niýetläp, ýurduň Londondaky elçihanasy tarapyndan 2-nji dekabrda gurnulan bir ýygnanşykdan habar taýýarlamak wezifesi berilipdir. Hudaýbergenowanyň aýtmagyna görä, onuň Kaşan mehmanhanadaky bu ýygnanşygy Qazaqstanyň Britaniýa şeýle hem halkara jemgyýetçilik tarapyndan seýlenýän uly döwletliginiň subutnamasy edip görkezmegine garaşylypdyr. Bolony şu, menne inni bestir, bu işi mundan melak edip bilmeýän diýen duýgy döredi diýip Hudaýbergenowa aýdýar. Azatlyk radiosu bilen bolan söhbetleşigiň tutuş dewamyna jurnalist Habar telewizionyny Qazaq halkyny sistemalaýyn nädogry maglumatlar bilen öpsün etýänlikde aýplady. Mening pikirimçe nädogry informasiýa giň gerimli hem düýpli berilýär. Bu düňe içerki ýagdaýlar barada däl, daşarky ýagdaýlar barada hem şeýle. Biz jurnalistler tigirleri aýlayan maşynyň bir bölegi, biz özümiziň isleýän zadymyzy aýtjak ekspertleri gözläp tapýarys. Olar başga zada aýsalar ony taşlap goýberýär. Qazaqstanyň ilatyň ýaryndan agdygy aşa garyplykda ýaşaýar. Biz kazanılan üstünlükler $1 milyon şertnamalar barada habar berýäs. Garamaya halka bolsa bulardan bir köpükde ýok diýip Hudaýbergenowa aýdýar. Hudaýbergenowanyň milleti Qazaq, ol Sovet Rusiýasynyň Astrakhan regionunda dogulup Moskwada olalypdyr. 2003-nji ýyldan başlap Habar we 24 kaz telewizionynyň habarçysy bolup Moskwada işläpdir. 2009-njy ýylda hem Londona göçüp gelipdir. Habar bilen ýeteşikli merkezi Almatada ýerleşýän Kerwen hepdeligi Golaýda özüniň baş makalasyna Hudaýbergenowanyň bu hereketini tanqidlady. Hepdeligiň ýazmagyna görä jurnalist özüniň basym işden çykaryljakdygyny bilen soň kapyny şarkyldadyp ýapmaly diýen karara gelipdir. Baş makalada käbir jurnalistleriň öz hünärlerine sarpa goýmaýandygyna gynanç bildirilýär. Hudaýbergenowa bolsa bulary boş gurrunlar diýip reddetýär. Radiomyzyň habar merkeziniň maglumaty bilen habarçymyz Aras Perwiş tanış etdi. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliyar Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň ozalky witse-premieri Ýoly Gurbanmuradow türmede ýogaldy. Türkmenistan barada maglumat çap edýän websaytlar 55 ýaşynda ýogalan Gurbanmuradowyň 3-nji dekabrda jaýlananlygyny habar berdiler. Ozalky prezident Sapar Murat Niýazow iň ýakyn resmiýleriň biri hasaplanan Ýoly Gurbanmuradow barada kärdeşim ýoşan Gurbanyň maglumatlaryny dikkatiňize höderleýäris. Türkmenistan barada maglumat çap edýän websaytlar öz çeşmelerine salgylanyp, Türkmen hökümetiniň ozalky vice-premieri Ýoly Gurbanmuradowyň 55 ýaşynda türmede aradan çykanlygyny habar berýärler.
Ol 2005-nji ýylda uly möçberde döwlet emlägini ogurlamakda aýplanypdy. Adam hukuklaryny gorayan Türkmen inisiatiwasy toparynyň Türkmenistanyň Kronikasy websaýtynyň ýazmagyna görä, Ýolly Gurbanradowyň jesedi 2-nji dekabrda garyndaşlaryna berilip, 3-nji dekabrda jaýlanypdyr. Aýdylmagyna görä ol 1-nji dekabrda türmede aradan çykypdyr. Bu habary Aşgabatdaky öz çeşmeleri esasynda oppozisiýadaky Günnogor Saýdy hem tasdikleýär. Emma adatça bolşýaly Türkmenistanyň resmi medeniýetine öňkü vice-premieriň ölümi barada hiç bir habar berilmedi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky namdar çeşmesi bu habary merhumyň bir garyndaşynyň tasdiklandygyny, galy berse ýyl içinde hem şeýle gurrugyň bardygyny aýtdy. Günnogor Saýdy Gurbanradowyň 2005-nji ýylyň maýyna Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň mejlisler zalyny tutsak edilendigini ýazýar. Ol uly möçberde döwlet emlägini ogurlamakda, wezipe borçlaryny hyýanatçylykly peýdalanmakda, köp haýarlykda, şeýle-de daşary ýurtlaryň ýörüýte ulluklary bilen ara gatnaşyk saklamakda aýplanypdy. Şol wagt bu täzelik barada daşary ýurt habar terişdelerinde, hususan rus dilinde hem habarlar çap edildi. Ýolly Gurbanradow tutsak edilen makalyny ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Halkara Saparmurat Türkmenbaş fondunyň ýerine ýetirji direktori, Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna daşary ýurt maýalaryny çekmek barada komitetiň direktory bolup işleýärdi. Gurbanradowyň işi boýunça esasy garalawçylar hökmünde şol wagtky baş prokuror Gurbanow Atajanowa, Milli howpsuzlyk ministri Gelli Muhammed Asyr Muhammedow dagy çykyş edipdi. Sentrejä uru websaýty şol wagt çap edilen habarlara salgylanyp, resmi dernegiň maglumatlaryna görä öňkü vice-premieriň konfiskasiýa edilen 26 milyon dollarlyk hususy emlägini hasaba almanyňda 233 milyon dollar ogurlamakda aýplananlygyny habar beripdi. Şol wagtda oňa ýapyk kapylaryň arkasyny adalatly hasaplanylmaýan suwtda nähil hökm çykarlandygy, näçe ýyl iş kesilenligi anyk däl. Türkmenistanyň Kronikasy websaýty 2013-nji ýylyň iýunynda Ýolly Gurbanradowyň Niýaz döwründe ara gatnaşyk ministri bolan Dogan oglany Begli Gurbanradowyň hem türmede aradan çykanlygyny habar berdi. Emma bu habar barada resmi maglumat peýda bolmady. Ýolly Gurbanradow 1960-njy ýylda Aşgabatda dogulupdy. Kärdeşim Ýowşan Ana Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Aşgabatda käbir sürüjülere üsti tentli ýagny çadyrly ýük ulaglaryny sürmäge ruhsat berilmeýänligi habar berilýär. Şeýle ulaglary sürmek isleýän sürüjülerden ýörüýte resmi namanyň talap edilýänligi aýdylýar. Kärdeşim Sahra bu mesele bilen gyzyklanyp Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylowa bilen söhbetdeş boldy. Sultanaýda Aşgabatda käbir ýük ulag sürüjülerine üstü tentli ýagny çadyrly ulaglaryny sürmäge ruhsat berilmeýändigini aýtdyňyz. Bu barada has dolurak maglumat beräýsiňiz. Hawa tasasy soňky ýetdäniň içinde ýol gödäwçilik gullugynyň iskarly tarapyndan şu sürüjüleriň saklanýan barada maglumatlar bar. Ýagny şol soňky döwürlerde daşary ýurtlardan getirilýän giçirak üstü tentli çadyrly maksatlar bar. Şolary saklap, şolardan tentlerini aýyrmak barada gaýynyň iskarlary talap edip uğrapdyrlar. Şu barada maglumatlar bar. Sultanaýda muň sebäbi näme bilen düşündirýärlermişin? Ýagny muň sebäbi näme? Sähra sürüjüler bilen söhbetdeş bolanymda şunuň sebäbini ýanky döwlet inspeksiýasynyň iskarlarynyň sebäbini düşündirmeýändigi barada sürüjüler aýdýarlar. Ýöne şolary saklap, näçe düzgün bar, siz ýa-da ýanky gaýa gidip şu çadyrlaryňyzy, tentlerinizi registrasiýa etdirmeli, hasaba aldyrmaly. Ondan soň tek pasporta ýazdyrmaly. Bolmasa şol ýanky tentler bilen, çadyrlar bilen köçe çykmak, masalar çadyrly sürmek ruhsat berilmeýär diýip şeýle düşündiripdirler. Başga urulgan düşündiriş ýok. Şolar hasta inspeksiýanyň iskarlarynyň diýerlerini ýerine ýetirjek bolsalar, ýanky transport ministrligine baryp ilki bilen masin remont zawodyna ýollama almaly diýär. Şol ýerden şu çadyrlar özüniň ulanylýan masindaky standarta garat gelýän spravkany almaly diýär. Ýöne şol spravkanyň tasdiklamanyň özüniň bahasy bar diýär. Ine her wagtda şol masin remont zawodyna, masin bezerýän zawoda 1600 manat төлep, şonuň standarta garat gelýändir barada tasdiklama spravka almaly. Ýöne şol bilen bir az wagt bolan şol spravkanyň bahasy 300 manat ekeni.
Şonun näme üçin häzir kwatda 1600 manata kaldyrylanda barada da hiççilik maglumat berilmändir. Häzir kwatda şol resmi namany almagam wagtlaýynça togtatylanda barada sürüjüler aýtýarlar. Şonu alçak bolup şol masin remont zawodyna, masin beçeren zawodyna baran sürüjülere resmiler tarapyndan häzirlikçe resmi namany bermek togtatyldy diýilipdir. Sultanaýda onu şeýle düzgün, ýagny şu tasdiknamany almak düzgüni mundan öňüm bardy, şeýlemi? Şol öňüm bar ekeni, şol bardygy barada ýöne köp sürüjüler habarsyzdan aýtýarlar. Şol owalda şol bilen bokdyň hemen masinni 2 ýyl sürüp görün, masinni 3 ýyl sürüp görün şu çadyr bilen ýönenen şu wagtda selmeni hiç bir avtoinspektoryň işgären saklamady, menden şol talabam edilmedi diýär sürüjüler. Sultanaýda bu talaby ýerine ýetirmendik sürüjülere haýsydyr bir çäre görülýärmi? Sizde bu barada maglumat barmy? Edil çäre görülýär diýip aýtmadylar meniň hökmetde şolan sürüjülerim. Ýöne şolara duýduruş berilipdir. Elbetde ilkinji zapar özleriniň habarsyzdan aýdan sürüjülere intek bir derime salynmandy. Ýöne şeýle derimeniň salynmagyna ähtiýat edip, häzirki wagtda şu tasdiklamany ispravkan alınmaly sürüjüler şonu dokumentin düzeltip bilmelik sürüjüler häzirki wagtda şol çadyrlaryny aýryp şoňa ýükläp, şeýle ýagdaýda köçäp çykýarlar. Şol çadyrlar häzir köp masellerde ýok, görüp bolanok. Käbir masellerde bar, elbetde olar ýerakdan dokumentin düzelden bolmaklary mümkin. Häzir şo köçede şol tentli çadyrly masellerde duşsawalar. Ýöne köp şolaryň häzir çadyrlaryny aýryp üstüne haryp dükleýärler. Sultanaýda umuman Türkmenistanda tentli, çadyrly ulaglar köpmi? Şeýle de olar näme maksatlar üçin peýdalanýar? Elbetde soňky döwürlerde şol ýük masalalar daşar ýurtlardan kän gelýär. Mysal üçin agyr suw zawodlaryndan suw çekip ýylatsa suw satýan zawodyň masinalaryny şeýle çadyrlar bilen ýapylan. Ondan soň her kim şol hojalanda tanym gerek bolajak gerlerde alýarlar, ony ekrançylar amalýan habawarlar alýar. Ýa-ni bazara da göklep akitmäde şolar bir hel temeli geçirek markaly masinalar, ulu masinalary garanda şolar sürmek amatly diýip köp adamlar soňky döwürlerde şo masinalar edindiler. Şeýle masinalaryň sany häzir Türkmenistanda kän esasen Aşgabatda kän. Kardeşim Tehranyň Aşgabatdaky habarçymyz Sultana Çylyba bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepleyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanda atçylyk we atçylyk sporty barada ýürüýte kanun kabul edildi. Resmi maglumatlara görä 8-nji dekabrda çap edilen güne güýje giren bu kanun ýurt atçylygy östürmek maksady bilen bagly kabul edilipdir. Atçylyk işlerini atlaryň tohum araslygyny kepillendirýän kanunda atçylar üçin käbir hukuklar we gadagançylyklar hem göz öňünde tutulýar. Biz bu barada has çekmejek maglumat bermegi Türkmenistanly ýataja atçylyk öňçü bilermen öňkü çapyk suwar Amanmurat Bugaýewden soradyk. Amanmurat aga, Türkmenistanda atçylyk we atçylyk sporty barada kanun kabul edildi we çap edildi. Şu kanunda atçylar üçin göz öňünde tutulan hukuklar we borçlar ketgitlenýär. Olar nämeden ibarat? Kabul edilmeli bir tutulmaly ýagdaý. Türkmenistanyň şeýle kanun aktlaryň bardygyna garamazdan töwürnüşde kabul edilen şeýle kanun, ilkin kanun. Bu kanunla Türkmenistanyň atçylyk sportyny östürmäge uly mümkinçilikler diýen maddeler bar. Ýa-hanan bir şeýfleriň işine hem de aktlaryň gaýratlygyna onuň gene fondun saklamaga gönderilen maddeler zeruriýet durmuşda ullanylsa egerde. Nähil esasy hukuklary agdap bolar şu kanunda kepil geçilen? Kanunla kepil edilen esas hukuklara atları döwlet eýetçiligi hem de hususy eýetçilik. Şuna kepil edilen döwlet atkanalaryna da hususy atkanalaryna da giň mümkinçilik görülýär kanun esasynda. Atlaryň gene fondun saklamaga aýratyn berilýär. Amanmurat aga, şu kanunda göz öňünde tutulan borçlar nämeden ibarat we şol borçlary näme derejede ýerine ýetirmek mümkin diýip pikir edýärsiňiz? Kanunny gözüňde tutulan borçlaryň içinde öz-özüni reddedýän, ýa-ni atçylyk sportyna da oňy täsir etmejek maddeler bar. Meselem, şu kanunny atlar hakynda, onuň gene fondu hakynda maglumatlar gizli ýagdaýda sır hökmünde saklanýar, onuň diňe
iş wagtyny, iş prosesini ullanýanlygy aýdylýar. Eger at takynma, atçylyk sport takynma anyklatlary cemaata ýetirip bolmaýan bolsa, networkda ulatlary aralyp maslahatlaş bolmaýan bolsa, üstünlükler, därdini aýtmalar hakynda gurrun edip bolmaýan bolsa, onu boş däl olur, kanun talap bolýar. Aman burada şu kanunda gödöňünde tutulan borçlaryň arasynda hususan da atlaryň dünýä iňinde berilen atlaryny ütgetmezlik borç edilýär. Indi şol borçy ýerine ýetirmek näme derejede mümkin? Atlaryň saklan atlaryny ütgetmekden gadarly hakynda diýilen borç umumana gowapdy. Sebebi şol at doglaryny ýürüýte pasportu bolmaly. Şo pasportdan ütgetmek bir aýdaly bir adamyň adyny, familiýasyny ütgeden ýalatdyrda bolýar. Şonu bir elmiden amal etmek mümkin adam bolmaýar. Aýdaly atdyň döwlet atanasyny doglan bolsa, soňra da suwsatçylyga satylsa, onu ateýetiniň suwsatçylygyna kärat özüniň islegine görä atyň adyny ütgedip bilerdi. Ýöne kanun mawrufuz etmeýär. Ýene bir madda ölen atlary diňe ýörüýte görkezlen ýerlerde ýerli häkimetleriň gatnaşmagynda jaýlanmagy talap edilýär. Şuny bir jaý etmek näme derejede mümkin Türkmenistandaky häzirki şertlerde? Bir kanun mäkiýäge gowrak ýöne şonu işçiligine amal etmäge hiç bir mümkinçilik ýok diýenýär. Sebebi eger onu etsek bolsa, onu döwlet hastanasynın kynbar aýdan döwlet hastanasynın goloýuny ýörüýte atlar zaýlanýan meýdan öredip ýa-da amal edip bolardy. Ýöne hususy atlar nämetlerden Türkmenistanyň atlan resmi ýagdaýda zaýlananyny gawat gelmek. Aman burada sizem atçylyk bilen meşgulanan adam, atçylyk we atçylyk sporty baradaky kanunda ýurtda atçylygy östürmek maksadynyň göz tutulýanlygy aýdylýar. Şu kanunda göz tutulan kethitlenen şertler, kepil geçilýän maddalar nähili ýardam berip bilerler diýip pikir edýäňiz we siziň nukta nazaryňyzdan böwet öredip biljek nähili maddalar bar? Owadan maddalaryň bardygyny öňde aýtdym. Ýöne şol wagtda atçylyk sportyny östürmäge goýulan böwet karşılıklarım kabul edilen kanunlar var. Mesela dünyada 250 at tohumu var. Sol 250 at tohumunun da ikisi Türkmene değişti. Bu ulu var. Yomdakları hem de ahal tekatlar bir görüş kanun başlananın birinci sözle bu kanun ahal tekatlar hakkındadır diyen yani umumi ahengi söz bilen başlanıyor. Demek Türkmenistan'ın yomdaklarının bardığı inkar ediliyor. Bir tarafı. İkinci tarafı kanunlu mesela Suufiye Türk'teki atkanalara ne derecede mümkünçülükler dörüdülüyor. Onlara devlet neyme yardım etti. Devlet üstüne neyme diyor. Yine bu aslar hakkında gururun edilen o. Türkmenistanly ýazyjy atçylyk öňçebilermen öňkü çapyk suwar Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozalýan meseleler barada öz pikirleriňizi paýlaşmak isleseňiz, azathabar.com web saýtymyza, Facebookda Azatlyk radiosy hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalaryna tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.